Ece meni pula baylığa kızıp durmuşa çıkardı deyip hatını başlan patpişim hatını size yetirýärin. Biz maşgalada 5 toğanduk. Men üçüncüleri. Men okuw oturan ýylym bize Ecemin bir işdeşinden gutaçylyga geldiler. Ecemiň işdeşiniň 2 ogly 3 gyzy bar ekeni. Ogluny öýermek üçin bize gutaçylyga geldi. Ecemem oglam owadança öýlerim gurpluca, öý jaýlary bar, maşyny bar. Sen kynçylyk görmersiň, yeter etmezçilik duýmarsyň, gowy ýaşarsyň diýip meni şolara berjegini aýtdy. Menem oglanyň söýýäni bardyr. Belkim nähil durmuş oglan meni saýlamasa kyn bolar diýsem, her hili çaga görüňlere eýerme. Söýýäni bardyr, söýgü diýip gürleme, söýgü durmuşda toýdan soň bolmalydyr diýip meniň gepime pert jogap berdi. Men razy däldigimi aýdyp köp wagt ýöredim. Ýöne ejem şolara durmuşa çyk, şolara durmuşa çyk. Durmuşyň gowy bolar, gowy ýaşarsyň, kösenmän ýaşarsyň, gowy maşgala, özlerim döwre wap, giyinişlerim, ýaman gaýneneňim hezilçi, bizi güldürüp heziletýär. Gatnaşygym gowy görýän men şol aýal diýip hiç meni goýmady. Kakama Ecem maslahat salanda kakam özüňiz görüň diýipdir. Ahir soňy menem oglany göreýin diýdim. Oglany gördüm, Allah näme oglan. Ýöne şol oglanyň söýgülisi ýoklugyna men gaty haýran galdym. Gepi sözü ýerinde, biroňat gürleşip oturýarsyz, enem atama ýaksaňyz boldy. Men nähilem bolsa kabul ederim diýdi. Menem aý bolýa gaýnenem, gaýnatam hyzmatny edip ýöresem, ýoldaşymam gowy görerle atenesyna yaran adam çagasyna da yarar diýip pikir etýärdim. Bir kemsiz toýumuz boldy. Göwnümdäki ýaly arzu etişim ýaly toý. Hemme zatlar alyp berdiler. Toýumuz gowy geçdi. Toýdan soňam olaryň garyndaşlary çörege çagyryp meni gowy garşyladylar. Gaýnenem meni gowy görýärdi. Toýumuzdan 3 ay geçenden soňra bir hili ýoldaşymyň gylyklary ütgeýän ýaly görýärdim öňküden. Gödek gürleşýärdi. Meni ýaktyrmaýan ýaly hereket etýärdi. Men içimden ýaşy maska düzüp özünden meni öň gowy görmese de gowy görýän kişim bolan bolmaly ýa-da endi bir hili maňa göz öwrenşip halamaýarmy diýip pikir etýärdim. Ömür etmedi işim edip telefonuny barlamağa ýüregime düýdüm. Telefonuny barlasam gyzlar bilen ýazyşýan eken. Esasanam bir gyz bilen SMS alşyp surat alşyp ýazyşypdyr. Men munyň nämedigine düşünmänim üçin ýoldaşymdan soradym. Olam maňa aý bir gyzdyr da näme erkekçilikde bolmaýarmy diýdi. Men ol gün aglap ýatdym. Ýoldaşym aglaýanmam diýmedi. Telefon oýnap gulagyna naushnik takyp öz işi bilen. Ertesi günem men yaraman, kellem agyryp bir hiljek bolup gezdim. Näçin mun ýaly bolýaka, belki düzeler, ýaňy öýlenen oglan öň gyzlar bilen habarlaşýandyr diýip men garaşýardym. Ýöne günden güne giç gelmesi, maşyn sürüp her wagt bir ýerlere çykyp gitmesi köpeli uğradı. Men ýene telefon dörjek bolsam telefonuny koda goýan ekeni. Ahir bir gün ol oglan maňa men seni gaterwet ýigrenýän hiç hili ýaktyramok, sada syrap oturýan hemişe meniň öz halaşýan gyzym bar. Onu bolsa ejem gowy gyz däl, gowy gezenok diýip alyp bermedi. Men barbyr şo bilen ýaşaryn, sen arkaýyn bolber diýdi. Men bu geplerden soň nädip ol bilen ýaşaýyn? Öýüme gaýtdym. Öýe gaýdanymda ne gaýnenem meni iýdedi, ne ýoldaşym iýdedi. Men bolsa olaryň iýdarına garaşyp gezdim. Ejem bilen gaýnenem bir ýerde işlän soň ejem bilen gaýnenemiň ýüze düşýär. Ýöne gaýnenem syr bermändir bir agzam. Görüp otursak men gaýdanymdan 3 ay geçip geçmäke gaýnenem ogluna toý edip şol halaşan gyzyny alyp beripdir. Ýene bir gyz alyp berjek eken meni näçin beýdip bagtymy ýatyrdylar diýip gaterwet agladym. Ondan soň daşary döwlet okuwa gitmän ýüregime düýdüm. Men okuwa gaýtdym. Ol oglan öýlenen bolsa bagytly bolsun. Ýöne meniň bagtymy ýatyranlaryny diňe Allaha salýaryn. Men bärde
Okap ýörkem bir oglan bilen tanışdym. Ol oglanyň bolsa maşgalasy aňyrda dargan ekeni. Aýaly bilen aýrylyşyp ondan soň okuwa gaýdan oglan ekeni. Şol bilen tanışyp men ejeme sala salyp şu taýda kiçijik toý edip bagtymyzy birikdirdik. Indem hem okaýas hem işleýäs, özümize öý alyp öý-jaý edinmeň ugrunda Allajana şükür gatty gaýrym gepeşdik göremok, ýa-da bir syýlaşyksyzlyk duýamok. Men samsyk bolup durun şonça hyzmat edip hem syýlaşyksyzlyk çekip, minnet çekip ýaşapdyryn. Indi durmuşyň hözirini hakyky erkek, hakyky aýalyny gowy görýän erkek aýalyna nähil çemeleşýänine düşündim. Gyzlar hiç haçan pul baýlyk diýip bagtyndan geçmesinler, gözüni gapdyrmasynlar diýip ýazýar.